Türkmenistan'ın televizyonu, radyo gepleşikler we kinematografiya barada Döwlet Komitetiniň şeýerde Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginiň dörejilik topary Gazakystan Respublikasynyň Aktaw şäherine geçirilen Gorkut Ata adly halkara kino festiwalyna gatnaşdy. Däp bolşýaly her ýyl Türkiýe döwletleriniň wekilleriniň şeýrede ýürüýte mihmanlaryň gatnaşmaklygyna geçirilýän Gorkut Ata adly halkara kino festiwaly kinematografiya boýunça hyzmatdaşlygy pogtalanmak, kino sangatyny ösdürmek dünýäjek meselelerini Türkiýe halklarynyň medeniýeti bilen tanışdyrmak ýaly maksatlary göz öňüne tutýar. Aktaw şäheriniň dostluk uýum merkeziniň öňünde guralylan asyl dawratynyň gyzyl ýodasyna ýurdumyň ýaş tekini senaristleri, kino rejissörleri, aktyorlary we operatorlary çykyş edip özleriniň sungy dostluklyklaryny baş etdiler. Şeýle bu halkara kino festiwalynyň asyl dawratyna Türksoýuň baş sekretary Sultan Raif, Milli Kino Gollaw Merkeziniň başlygy Kurbanbek Jumagali gatnaşdy. Şäheriniň dowamyna Türkiýe döwletlerinden gelen ýaraşyjylar iň gowy şeper film, iň gowy rejissör, iň gowy ssenariýa, iň gowy aktrisa we iň gowy aktyor ýaly şeýle dokumental filmler boýunça ýürüýte baýraklary ugruna bäsleşdiler. Dawarada Türkiýe döwletlerinden gelen kino ýaraşyjylaryň durly ugrulary boýunça ýeňijileri igran edildi we Türksoýuň Türkiýe medeniýetine goşan goşandy çyn atly ýürüýte baýragy goşurly. Şäherde kino rejissör Hikim Alow tarapyndan surata düşirilen Kitap atly çeper film we halkara kino festiwalyň eminleri ýürüýte baýragy atly durny şekillenäki heýkelne we hormat hatyna munasip boldy. Göçmek hoba bolsa Türk wekiliýetine gowşulmak bilen we Awraýly halkara kino festiwalynyň nowatdaky geçirmeli ýurdunyň Türkiýe Respublikasyny mälim edildi.